Aý Kadir akga. Şuň orçasy nowy gül bolýarmy? Nowy switok. Täze gülmi? Hawa. Hawa. Ay. Näme etdiň ay? Aý Kadir akga, toýuň ysy bar. Hemen Toý, toý, toý. Duran, ýür dur, nire toýuň ysy bolar? Ha bolma bu ýyzyňa birinji park. Adamlar aýlanman, elle kafe bar, restoran bar. Hawa, ýerli Kadir akga, aç öldüm. Ay dur ya bir munda tana okla dedin o toýuň eýesini seret näle uly gon bir zat ol. Hawa, ýa, Kadir akga. Bir depäňe berse çaşyrýar o. Ýa. Neme diýýär? Ay mende bir pikir bar. Ha? Şony etsek aýyp bolýar. Ýörün tek. Alo, Salam aleyküm. Ýüz berme geçip gaýdýar. Häzir olsun kim sen diýse bara kim diýjek ki? Gyz tarap diýer. Myhman ýaman kän eken aý. Gyz tarap. Bar oduň Kadir akga. Ýa. Kadir akga. Lüft, lüft. Lüft barmy? Bar gel. Gowy bakka gowy ýazdy. La. Ha, oduň gyzlaram bardyr. Apa! Dura, korkmaý. Kadir akga, bu restoran lüftli eken ha. Ýa. Ýaman heýran galýan men. Korkunç eken ha, bäri ýaman. Kadir akga, lüft diýen, lüft diýen bujuk eken ha. A gorkma lan, ho wahmyda. Salona. Ay baram marakin. Hadi bara indi näme bolsa şäher ýermi şäher ýeri bolýar düşündiňmi? Ha. Goşun çykar, bir hal bak, çıkar, çıkar, çıkar. Ay ýaman sowuk bar ýeri. Dura birmi? O ne çaýkaýaň? Çaýkama. O toýda çaýkalyp çaýar ha. O soğuk çaýkap içýärler. Jan, ey jan, jim. Jim minýun ber ay. O hudoý ýoly. Unda bana habar. A boldy nahar alay. O ýatdan çykypdyr ha. Näme olur? Çemedan alyp gelen bolsak, onu bunu salyşdyryp alar. Ay o da vuruyor. Koyun da o da hapis kesip koyar. Soğuk değil adam o. Aslan. O, şoha da, hoşa. Şöyle ya. O saman iyilik mi? Saman han özün kuyu boşra. Yarım etme. Dedim ya. Ha? Az nahar getirir ha. Hmm. Ha, Her kaydanım planım yörese, onda içeceğiz mesele yok. Bolmaz da kimden kovuluyor sadece. Nereye gidecek ya? Ne gidecek kayıp ya? Ay, erkek doğum koyacak. Al. Getir. Hayatım. Aa, acı tuşak mı? Buyurun ha. Ay dinle. Ha. Bular da toy kan, xudoy olam kan, gije toyam kan. Afsantlar aljırayat. Çemçe getirmendir. Evet. Haydi. Gel verik. Çemçala. Figur oturma toydu. Bravo, eşten o. Çemçe. Boldu da. Güýç. Hawa gelje. Şol iki myhman kim bilýäň tanaýaňmy? Ay bilmedim ay gelje. Hany onda agaňdan sora belki şoň myhmandyr. Bolýa bolýa. Kadir Akka. Ha. Aa, duran görýäňmi? Hawa. Duran duran görýäňmi? Hawa. Ýüň görýäňmi? Hadi ýüz ýerde ýüze. Duran direk bir şey üýtgeşik ýaman. Ay sen seyretme ona. Evet evet. Göz içinden geçip gelýär ama. Sen seyretme toýuň eýesi bolsa bilýäň onu. Olaýmasyn. Gelje agamam tananok eken ona. Beh. Men onda şolara hyzmat edip ýören ofisiantdan soraýan. Bolýa gelje. Aý jigim, gel bärik. Hawa gelje. Jigim şulardan sorasana kim şular? Ha oturanlardanmy? Hawa. Bolýa bolýa gelje hadi. Ha. Berk gelýär Ayson. Gelýär oğlum. Yüz verme geç. Am salam aleyküm. Aleyküm aleyküm goňjyjym. Ya şuda şuda. Amcan neme? Siz kim bolýaňyz? Tanımadım kündük men kündük. Ay ay yok. Siz kim bolýaňyz am? Kim mi? Aw. Ha, duyayım. Tanımadın beni. Ha, her çemçe gel dedim ha. Kim çakala iyi la. Çakala, doğru çemçe. değil, ha.